Salam miras teleýilimniň sunatym ma hormatym ma gepleşiginiň mehriban müştaklary sagaman oturarmysyňyz? Biz size gepleşigimiň başyna bagtdan paý söýgüden serpaýar dolap gepleşigimiň täze sanyny size höderleýäs. Mehriban onlaryna adat bolşy ýaly bugün kununda miras teleýilimniň sunatym ma hormatym ma gepleşig öz mehriban müştaklaryna şahannalyk, ruhberentlik arzuwlap ýaýlymda sizin üçin Türkmenistanyň halk artisti, Maksumlad Nagmilli Sala drama teatrının aýdymçy artisti Nury Hudaýgulyw bilen ýaýlymda sizin bilen. Nura, hoş gördük sizi gepleşigimizde. Mendilleri sepleýän ýyllar özüniň bir bereketi, bagty halkymyza paýlak gelýär. Ine Türkmen halkymyz 2019-njy ýyla gadam bassy, edip arkadaşymyz 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watany wagtlanyrdy. Elbetde şeýle beýik adyň, şeýle beýik hormatyň biziň ýurdumyzyň 2019-njy ýyla bir münasip görülip at berilmegi ähli halkymyz bilen bir hatarda biz sunat medeniýet adişgärleriň juda buýsandyrdy. Hormatly prezidentimiz 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip oglan etdi-de. Bu hakykatdan hem serede otursak 2018-nji ýylda biziň döwletimizde bitirilen işler, edilen işler hem ordan alsagam, sunat eleminden alsagam, ya iqtisadiýetimizi alsagam, ya ýurdun ösüşini, şäheriň gurulşlaryny alsam, ähli tarapdan alamyzda biziň ýurdumyz, biziň watanymyz ösüşdi-de. Gelýän mehmanlaryň 3 ay geçirip gelýärler-de, şondan soň aýdýar 3 aýyň içinde paýtagtymyz aşağı şäherine şeýle özgörtdir, şeýle bir arassaçylyk, şeýle bir täze binalar 2019-njy ýyly hormatly prezidentimiz Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip oglan etmegine aýdýan zatlarym şol baksançak-da. Şol biziň ýurdumyzyň 2019-njy ýylda hasam rowaşlyklara tarap öňe boljagynyň alamaty diýip meýwesi diýip düşünýärler. Şonuň üçin hormatly prezidentimize şu ýurdumyzyň her bir ýyllak ösüşlerini edýän aladalary üçin, goşýan goşantlar üçin, gejesin günnüýt edip halkyň gowy ýaşamak üçin, ýurdun parahat bolmak üçin, ýurdun dünýä meçhurlygyny ähli ýurtlaryň deňine bolup, şolardan tapawut waýtam hasam öňe tapawutlanma uğruna alyp barýan işlerini men ulul üstünlükler arzu edýän hormatly prezidentimiz jan sag bolsun 2019-njy ýyla bolaýjak şu rowaşlyklara, ösüşlere bizim öz goşandymyzy goşup ýurdum hasam öňe hasam beýige galma uğruna rahmetimiz gaýgyrmaz. Aýdym saz uğrundan sahnamyzda täze oýunlar, spektakllar bilen, täze filmler bilen ähli mümkinçilikler bada hormatly prezidentimiz her bir teatra baraňyzda da görýänsiniz. Sahlalanlar ne gülýäli. Ähli ugurdan alanda da sadan alanmadan şeýlerden orkestrmizden gowy işler ýaly öýlerini aýratynja işleýän otoglary bar. Artistleriň herkiniň özüniň aýratyn otoglary bar. Şu oýunyň öňýänine taýinlik girim etmek üçin şu hemme zatlar şu teatr artistler için gerek zatlar bar-da. Ýöne işläýmeli, döredäýmeli, öz sunatyny bermeli, öz ýüregini bermeli, täze zatlar döretmeli. Şo zatlar üçin biz hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Bizim öz rahmetimizi şu ýurdun ösme uğruna, halkymyzyň gelip teatrlarymyza gelip gowy diňjak gitme uğruna, gowy eserlerden lezzet alyp ýaşamaklary uğruna elimizden gelenini dertip söýlerler. Sağ olun Nura, anamla sözleriniz için halkymyz ýaşy niýet, ýarym döwlet diýip her bir dogýan günni bir ýaşylyga, peklige betlep ýüzüne silýärde. Ýa özüňiz aýtdyňyz, bugün kunny Akmermeniň paýtagtym her bir eserlerde bir wasp belende wasp edilýär. Ona sözümizin şu ýerine bir paýtagtymyz wasp edýän, şu kunny ýurdumyň ötüşlerini wasp edýän aýdymlaryň birini halkymyza ýetiräýerin. Başyny şu biziň Türkmenistan halk ýazgysy Atamrat Atabaýewiň sözlerini Arçaly Aşgabatyň diýip goşukdy we da şonu aýdym etdik. Şonu dinleýijilerimize toňşaçylygymyza hedirläýär.
parçalaşadım Zaylarak mermerden parçalaşadım Köküriminin çuğunu Gövni arşan denine Ulu dünyanın önüne tarpalaşadım Köşkü eyvanlarım var Fil firanlarım var Ten yürek gövri diyar Arkalaşadım Arkadağım kuryani Hayran ediyen dünyani Yalkın fatşar dünyali Mermerli aşkaladım Baryani dağlar bilen, çaryani bağlar bilen, acayip yollar bilen, halkalaşamadın. Girdin dünyanın ağına, koca kaçsın yıkmana, aydım aydıp şanına, kalkalaşamadım. Köşkü eyvanlarım var, fil firanlarım var, ten yürek gövri diyar, arkalaşamadım. Arkadağım kuryani, hayran ediyen dünyani, yalkın fatşar dünyali, mermerli aşkaladım. Köşkü eyvanlarım var, fil firanlarım var, ten yürek gövri diyar, arkalaşamadım. Arkadağım kuryani, hayran ediyen dünyani, yalkın fatşar dünyali, mermerli aşkaladım. Medeniyet, edebiyat, sunat, wekiller bir kämilliğin çägi ýok diýen düşünje eýerýärler. Biz bilýäs siziň bir näçe şägirtleriniz we Söküdümüň şiirine bir kämillik diýen düşünje garaýşyňyz hemde bir öz kämillige ýol beren bir sunat äliňiz öz şägirtleriniz hakynda bir durup geçseňiz Söküdümüň şiirine. Kämilligi her kim ymtylmaly. Kämillik diýmek aňartyna ýeten ýok. Kämil. Her günümüz biz özümüz kämilligi tarap ymtylyp şol edýän işlerimizi kämilleşdirip şonu belli bir derece elçek bolup ymtylýar. Misal üçin men sahnadaky edýän işimizi alaýarlar. Oyun taýinli bolanyny her bir berilýän şol ýanky yollaşylan artistlerin aýdýan ýanky şu taýin şeýdi aýtsan, şu taýin şeýdi boýaýsaňyz, şu şeýrin şeýdi bolaýsaňyz aýdymda da şonu ýarlar. Şonu kabul edip her bir berilýän belliklerden özüň netije çykaryp şonu eserini kämilleşdirip şonu ösdürýär. Ene şular bollu diýen ýer ýok şunu. Kämilliğin çägi ýok. Çägi ýok. Ol adam näçe işledigiçe, näçe uzak işledigiçe şonça da kämilleşip şol derejelere ýetip gidip dowamda algebra geometriýadan bir neme bardyr, tükönüksizlik şeýle bellik bardyr. Ha, tükönüksizlik belgisi. Şonu ýazat kämil. Ol tükönüksiz oň hiç şeýle ne ştaýda bolly menne kämillik derejene ýetdim diýen zat ýok da. Şoň üçin her bir sunat işgär bolsun, her bir beýlik işgärler bolsun, özüni şol ýonyp görmeli kämillik derejesine tarap ymtylyp şonu gowdatlaryň dörýä, gow eserleriň dörýä, gow misal üçin guruluşçylar bolsa şolar kämilleşip gow jaýlar gorýarlar. Hemme zatda şoňa tarap ymtylmaly. Seni tüydüm, tüyüp birge bigelim.
seni tüydüm has giňedi bu dünýä öz ýeňles gylygma gadaply boldum öz durmuş ornumy inni düşünýä öz ýeňles gylygma gadaply boldum öz durmuş ornumy inni düşünýä adamlara hatanamly garadım ýeňiş bilen tamam boldy gülügüm kıyın portotum medet berdi kalbama zadılı del senin insan güllerin kıyın portotum medet berdi kalbama zadılı del senin insan güllerin men jogap tapman şu günler için seni teyip kimdigimi bilmen yeňil gopdum başyňdaky öýmede didim ejip bu dünýede süýmedi yeňil gopdum başyňdaky öýmede didim ejip bu dünýede süýmedi seni tüýüp göz ýetirdim burlada kıyınçılık yok ejirlik bar dünyada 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 Hormatly prezidentimiz halipa şähertlik ýoluny ulun sürýärdi. Hakykatdan hem şol her bir ugurda gerek zatda. Biziň ugurumyzda sungatda, teatrda bolsun, ýa aýdymçylarda bolsun, agşylarda bolsun. Bugün halipa bilen işleşip onuň şoňa şägird bolýanlar we ýok şeýle planyň aýdymlaryny men dinleýänne
şondan dinläp alyp şondan men özüme halifa tutundum diýerdi. Gaýwany halifa. Gaýwany halifa edinýärlerdi. Misal üçin ötüp giden gowy aýdymçylarymyz, bagşylarymyz bar da, anyň şolaryň ýolundan aýtman gowy berýän aýdymçy bagşylar bolsa, şolaryň aýdymlaryny dinläp şondan gaýwany halifa tutunup şonu dinläp öwrenýärler. Ýani 10 ýyl şäherlikler bardy. Ýöne hakyky halifa bilen işläp gün halifaň elinden çykan şäherliklerim bardy. Kim şägird? Ýöne halifaň ögün özünden sapa galyp şol ýola düşýän şäherlikleriňki ýeňil bolýar. Halifa onu ýalňyşan ýerine Einstein şeýtdiň, Einstein şeýlere getdi. Düdüdüp durýar da, ýol görkezip durýar. Ol gaýwany halifa tutunan özü şoňa dinläp özüni ýalňyşyny tapmaly bolýar. Oňa da kyn bolýar. Onun için halifa şäherlikde men ähli ýaşlara men etjek arzuwum her bir aýdym ýa öňki mysal üçin ötüp giden bagşylaryň aýdymlaryny gowy berýänem bolsaň, ýöne şol aýdymlaryň ornundan gitjegen bolsaň, bärde özüňe halifa tutunmaly. Hükman halifa tutunmaly. Şo halifa ondan saňa şol bagşyň ýolundan aýdylşynyň hem şeýden de şeýle bolýanyny şonam ugurup durup bara saňa ýol görkezýär. Oğlum hükman şo düzedip durmaly. Sen özüň düzedip bilen nokta, ol entek şu düzedilmegine mätäş da şäher. Şoň üçin halifa şäherlik gerekli hormatly prezidentimiz şu Nagtap aýdýany, şonu şäher halifasyndan gün alanny şo tapagy. Soň şu ýalňyşmy? Şu ýol dowam etdi, şu ýol gitmedi. Şoň üçin halifa şäherlik hükman gerekli atlanýar. İl arasynda diýilýär, men ora şäher halifadan ozdurmasa kär ýeterme diýilýär. Şol ýönere diýilen o. Halifalan özü şol şäherdiň özünden üstün çykmagyny isleýär. Halifaň arzuwy. Sebäbi şonu halifa gitmeýär. Durmuşyny uzaltýar. Ömrüni. Şoň ýol gitren nokta. Ne planyň şäherdi dip soňlar näçe ýyllardan soň asyr geçýärem bol şonu ýatlap. Şoň üçin diýilýär. Şäher halifasyndan ozdurmasa kär ýeter diýip şoň üçin aýdym. Ya halifa görenem de plany bagşy diýilýär, şo aýdýan ýolda. Şondan şo halifa at tuturýar. Açılan güller Gülüsün yayradı Atır taçanına Yatlayan bostana Açılan güller Gülüsün yayradı Atır taçanına
çapap doğanna dini feci ardu bilin uyur ya. Ay aydın geceler akar boyunna hederim garaşyanır vadalı yerler. Yar taşlap yardalı bartam kenara dolkunlar neli yar nirde dirler. Yar taşlap yardalı bartam kenara dolkunlar neli yar nirde dirler. Yaşlıktan tel nuru aydan aydımım bugün kaytalayaro teher şemali. Yar yatlap baktamo aylı asmana cemalın yatlat ya ayın cemali. Yar yatlap baktamo aylı asmana yaşlığın yatlat ya ayın cemali. Cemalın yatlat ya ayın cemali. Yaşlığın yatlat ya ayın cemali. Ine Nura şeýerde şeýlerak bir sowal, bir aýdymlaryň döwri wap hemde kämil bolmak üçin esasy näme berer? Sağlaşık gerek. Sağlaşık nämedi sözünü şahyryň, kompozitoryň sağdanna şol. Hemem üçüncü şonu ýerine ýetýän aýdymçyň ýerine düşmegine. Aýdym şol üçsünün sağlaşyk bolanyny ýürege barýar. Üçsü bolubam biler ýöne sağlaşyk bolmasa şo barmýar. Goşgutyny amalar kompozitoryň bir ýazaram, onuň bir aýdarym ýöne şol ýankymen diýen sağlaşyk bolmasa üçsünün bolanyň haýry ýok. Kämil bolmaz. Kämil bolmaýar. Şol sağlaşyk diýenim goşguň diýen zadyny içinden geçýän şol näme diýenmi? Oku da içinden geçýän şol okuny kompozitor öz sady bilen şonu beýan edebilmese, onuň ol kisini o beýan edenden soň aýdym şonu şol edil şolaryň beýan alan süýçüligini berebilmese, şol aýdym ýaşamaýar. Açana şu sağlaşyk bolanyny aýdym ömrü uzak bolýar. Şonunam o eser görýär, şol halkyň ýüregine barýar. Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar tayır açtı, ördek kar geldi. Garaşyan sana akça kepteri gelken salana geçti köp yeri akça kepteri oyna erkana yeg asmanımda yayna erkana lay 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 la la la
sizi esas halkymyň arasynda bir nuru Hudaý gylýp diýip tanadan aýdymlaryň berem. Ykbalym diýen aýdym da. Şol ykbalym diýen aýdym ykbal hakda gurrun edeliň. Ykbalymyň esasy awtory biziň teatrymyzyň artisti, Türkmenistan halk artisti Öwedgelen. Söýlem sağdan şoňky. 1967-nji ýyllarda dören aýdym. Ondan şo döwürde aýdylýardan ýöne owada dören aýdym. Daşkendiň okurçaýyny oturup gelemden soň gelip şol ýaş tamaşaçylar teatrymyz batda şonu Öwedgelen taýdan işleýän ekenler. Soň bizem şo takdirlik işe başladyk şonu diýdim men. Öwedgelen şol aýdym men Ruhsat bersen täzeden işläp o gördüm aýdaýyn şonu. Bu şondan başlandy, ondan şonu täzeden işläp aýtdyk, ondan şonu tamaşaça berenmizde de şon şekilli aýdym edip bermegi oglanlar bilen bir maslahatlaşdyk. Yani işte şey deliňle diýip şeydi we işlendi de onu 6-7 aý şon düşürüp surata düşürüşinden her bölük ýerden bir ýerden ýa-ni o okuwçylar, oglanjyklar, meňzeşçilerini gözläp tapyp şonu ýaryp uly iş edildi de şondan tamaşaçylara berdik, tamaşaçylaram özüne ýanky diýende şo taýlaşyp bolandan bolmamkyn. Bu kabul etdiler, şu wada çellem şol aýdymy. 1991-nji ýylda şonu şekil aýdym etdik de. Şondan bäri ýerde bolsaň, ýere barsaň şol aýdym hökman haýyş edýärler, şol aýdym hökman taryhyny soraýarlar. Özüme ýüregime junk etdirmesem aýdy bilemok. Haçan özüm şol aýdym gowy aýtsam, özüme ýarasa, diýmek şol diňleýär de ýarajagyny men tekhen derecede dagy duýýan da sebäp özüň ketmesen şonu ilim kabul etmeýär. Sebäp ata-babalamadan aýtmadykları ýok da ýürekden çykan söz ýürege barar diýip. Ine şu gönlüň meýwesi de. Şol hakly. Ana Nuran bir sözümüz gowy bolmasyn, bir gitara taý guralymyz bir erke diýip bir ykbalym aýdymdan bir wendiler hinlenip bir oturalýar. Yaşlygymy ýada salsam, gara gözler çyýlaýar. Gara gözli dostlarym käbe menem ağlaýar. Giden ýagşy mawly şolar ýolum baglaýar, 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 baglaýar. Inni meniň soňky ýolumdan goýma ykbalym. Inni meniň soňky ýolumdan goýma ykbalym. Sağ olun Nur ağa. Koy arkadaşlar yurdumuzda, ajaýyp yurdumuzda her kim ykbaly bir owadan döwürmez bilen bäsedikden gowunlar görmek meselesин. Koy owadlar elmeden ýaňlanyp dursyn. O şey diýiz, aýdanlar. Gara taşlaň döküli örtenine ýüregiňi men taşlaryň üstünden öpdüm ala gözüňi ýöne ara ýol düşdi gijeler aýym meniň galudakda galy gara gözleriň seniň şatlygy gamy bilen aýlanyp dur goja şahar onuň özüne ýetip alada derde bar bir maksadym ýemletmek agyr derdini onuň güç berdin şişimde
yeňletme ağır derdini onun güç verdin şişimde Gara güllerin senin Ukla gülüm, kal gülüm Otur gülüm, gir gülüm Sakadaki al alma Yanağın etsin çalım Yöne nirde yansa da Nirde donsa da tenin Madamana karasan Kara güllerin senin Şatlığı gami bilen Aylanıp dur koca şahar Onun ödüne yeti Alada derdi var Bir maksadım yengletmek Ağır derdini onun Güç verdin şişimde Kara güllerin seni Bir maksadım yengletmek Ağır derdini onun Güç verdin şişimde Kara güllerin senin Gözlerin senin Gözlerin senin Gözlerin senin Gözlerin senin Gözlerin senin Gitara saat guruldan başka näme saat senetlerini ýerkedip bilýäňiz? Demek tapak geçtik institutda kamılda da fortepianoda notalaram geçtik yönemen esasy çalýan taýduralym gitarada. Ýaýlymlardan görüp kim çalýanyna seredip şol akordlar näet tutýar şonu soň belläp alyp şeýdi öwrenen näbilinki bir öz başda öwrenenlerde. Nura maktumlardan Milli Sahla Drama Teatrının sahnasında yerine getirgen sahnalar Hükman Aydymsa bilen baglaşykdylar. Şu sahnada sizin iň bir şowla çykan keşip bilen haýdylar diýip pikir edýäňiz. Tomaşaçylar aýdýa gelenler. Şu oýuna gelenlerine misal üçin Talip Söýüsipdiň bir oýunumuz var. Şu näçe ýyllaryň dowamyna gidip ýör. Ýöne tomaşaçylar şonu 4-5 kere gelip görüp ýörenlerim bardy. Talipleň durmuşundan şoň içinde de bizim şol talibiň kakasy bolup talipleň durmuşundan bolýan wakalar tomaşaçylar üçin gyzyklylar. Her şu gelýän tomaşaçylaryň ýar talip bolsa şoň ýarty enatalar ula adamlaryň gelip görýärler de goýserler sahnada goýulmaly. Bizim şoň üçin rahmet çekýär. Aýdymlar her bir oýunyň içinde aýdym bolanyna tomaşaçy şonu iki sebe kabul edýär. Ol has täsirli bolýar. Sebäp aýdym diýilýän jadyly bir zatda, demek aýdym adama ruhy baýlyk da. Halkymyza bir öz halayan, özüniň bir sylayan, hormatlayan, söýýän aýdymçysynyň gyzykly gurrunlary dinlemek hasam ýakymly ýöne, özleriniň bir köňüline ornalan bir aýdymlaryny dinlemek has ýakymly. Söhbetimiň şu ýerine bir ýürüte bitdirip oturan ileşme, garaşdyrma bir aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başlymy. Yeşil
kaçan laçınım görürün kara gülü kaçan laçınım Nura halkymyzda ýagşydan aýyp galar diýen pekmem da. Siziň pikiriňizçe ýagşy adamlarda haýsy häsiýetler bolsa gowy Doğruçulluk, weparlyk häsiýeti bolsa gowy elinden gelse adama ýagşylyk etse şu häsiýet gowy adamlaryň süýji dilli bolmagyny, doğruçul bolmagyny, ýüreginiň arasynda pek bolmagyny isleýän şonu ýaly adamlar gowy şu ýagşy adamy maksud gerek zatlar da şonu ýaly adamlar gowy Nura iň halaýan pişäňiz näme? Men saçyn gitaram alyp käwat kelýän bir hengelýär. Şonu oturup hinglenip alıp onun burada belli etýän zat. Şu sana lezzet berse şu pişelen hemmeden bu.
Adam umman lezzet alıp yaşamalı. Lezzet alıp yaşamalı. Şol lezzet almasam men ne plan pişani over yani plan adetmen over yani ara tözlerini aydan bolmaýardy. Milli naharlamazdan käbir naharlar pişirmeýän gower yani şo nahar pişirip berdiler. Şonuň üçin men aýtjak däl ýöne meýdana käwat bir tebigata çykylanda oglanlar bilen aýtsan şunu gowuşurýaňly diýip maňa pişirdiler. Şondan lezzet alýan şo pişeden. Mana aýtýany haýsy zat gowunyňa yarasa şol sen pişen şo sana ýakyn. İnsan haýsy zatdan lezzet alyp ýaşasa şol inşan halyan pişen. Ena ýylgyryar, owadan gyýr nädedir? Bire gözün güllürýär, owadan gyýr nädedir? Bir ena ýylgyryar, owadan gyýr nädedir? Bire gözün güllürýär, owadan gyýr nädedir? Baryp onuň çeminden tutjak bolsam elinden, geçip gitdi deňimden, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Geçip gitdi deňimden, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Geçip gitdi deňimden, owadan gyýr nädedir? Huşu yerine, uçkun mar gözlerine, huşum allı terimden, owadan gyýr nädedir? Akıl huşu yerine, uçkun mar gözlerine, huşum allı terimden, owadan gyýr nädedir? Aşk töýgi var çeşmine, kereşme var keşmine, bilmen kimin ışynna, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Bilmen kimin ışgynna, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Bilmen kimin ışgynna, owadan gyýr nädedir? Şehri boylap ýör, güllüň gowsun saýlap ýör, meger bizi oýnap ýör, owadan gyýr nädedir? Giň şehri boylap ýör, güllüň gowsun saýlap ýör, meger bizi oýnap ýör, owadan gyýr nädedir? Baksa gözü kaşyna, yeter aşyga, elter geçen ýaşlyga, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Elter geçen ýaşlyga, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Geçip gitdi deňimden, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Geçip gitdi deňimden, owadan gyýr nädedir? Nädedir? Owadan gyýr nädedir? Elter geçen ýaşlyga, owadan gyýr nädedir? Nura sizin ilkinji söýgüm, gözleriň senin geçen günler ýaly aýdymlaňyp halkymyzyň hakydasyna bir müdümlik ornalada sunwatda şeýle bir täsinlik barda käbir aýdymlar bir döreýiş ýaly halk tarapyndan kabul edilýär, ýöne bir ýylyň dowamyna şol halkyň hakydasyndan çykýar. Käbir aýdymlar tersine ol näçe ýyllar üstünden geçibersin gaýta halkyň şoňa bolan söýgüsi artýar. Şoň syry nämede? Şu taýlaşyp bolanlar şeýle bolýar. Taýlaşyp boş wagty sary tamam yerine ýetirilişi, yerine düşenni şol aýdym halka barýardy. Halk şoň ýadyndan çykarmaýar. Şu bar girýärdi. Şoň kalbyna girenden soň ol bir kalba girenden soň hiç haçan ol çykmaýar. Şol adamlar soň ony indiki çağalaryna geçirýärler. Şol şeýdi ýa-ni mirasymyz diýär, mirasymyzda köp oglatlanmady. Yaşlanmada geçirip şonu gitmeligi üçin şu gowy eserlerin, gowy dören eserlerin taýlaşyp bar eserlerin gitmeligi üçin şonu mirasymyzy inniki biziň
geljekki nesillenmede geçirmeli şonu. Şu duruşu bilen, owadanlygy bilen geçirmeli. Maýasy bilen. Hemme maýasy bilen geçirmeli. Şonu ýanky diýen zadyňyz bolýar. Şol adam ýüregine barýar gowda. Şu taýlaşyk baýaryna şol bolýar. Onasida elmede ama ağdalan aydymlaňydan başga-da beýlek aydymlaňydan elmede ama halk köpçüliginiň bir müdümlik kalbana bolmagyny arzu edýär. Şöhledi yılgıryan canım, anan gözlerine karamda menden bagtly yok dünyada. Bir arzuda yaşayan sen hakda idim aydyan, söyleyen seni söyler ömrümün gülü. Seni söyler ömrümün gülü. Sen yılgırsın daň şapagy, çölünsin söýgüň sapagy. Zadyly yılgırsın şeyle, bir arzuda yaşayan sen hakda idim aydyan, söyleyen seni söyler ömrümün gülü. Bir arzuda yaşayan sen hakda idim aydyan, söyleyen seni söyler ömrümün gülü. Nura spordan hayta görnüşi bilen meşgullanýar. Men esasy sportda voleybol, basketbol bilen esasy meşgullanýar. Öň ýaşlygyndan şonu meşgullanýardym, şu wagtdan lıklanýan sportun görnüşlerini. Umman sport bizim sağlığımızın esasy bir özüne. Sport bilen meşgullanýan adamlar tağdın bolýarlar. Hormatly prezidentimiz bizde görýänsiňiz, sporda nähili ünitler ýa sport
desgalary, spor binalary, sport bilen meşgullanýar ýaly giden stadionlarymyzda zatlamady görýär. Şo taýda meşgullanyp ýören ýaşlar görende bir begenip gidýärdi. Müsberýän bolsaňyz gitdigiçe şol sport bilen ýaşlanmadan gaýyn ýerine düşüp ýaşlama meşgullanyp uğradylar öz başda. İçkin şoňa emrinler. İçkin şoňa girip gitdiler de bu zatlaryny hormatly prezidentimiz şu zatlara bir ýol goýdy da, ýol ýasap uğurturyp goýardy. Şoň üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan halkymyzyň biziň esasanam ýaşlanmadan sagdyn ösme uğruna iş edýän aladas üçin köp sag bolsun aýdýan, jan sag bolsun, ömür uzak bolsun. Ondan meýlegem halkyň gowdurum şoruna, ýurdun parahat bolma uğruna alyp barýan işlerini, ol üstünlikleri arzu edýän. Sağ olun Nura, bizim sizin yakınlar da olana da, füycar da olana da koşulyaz. Koy edid arkadamızın sayesinde Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna mundan meýlegem dörediýän keşipleňiz, aýdymlaňyz, şekilli aýdymlaňyz elimde ama halk köpçüligiň söýüsini gazansyn. Koy elimde ama toýlamyzyň, törlemyzyň bede bolup ýaşaň. Toýda görüşip duralyň. Sağ olun. Sağ olun. Bugün kete bakýam, nem üçün bakýam, dün gülüp karanım, ýadyňda dälmi? Sen nädedip bakýam, nem üçün ýakýam, dülpleriň daranım, ýadyňda dälmi? Dülpleriň daranım, ýadyňda dälmi? Söyleyen coşalyp, coşun yürekden, tarifin edýärin aşır ýançakdan. Şimdi demdemedik teşne dodokdan, bosolur berýän ýadyňda dälmi? Bosolur berýän ýadyňda dälmi? Yürüp bir saçaly göýeki tutar, dostlarym seni diýerler, aňla sewer ýar. Günni daýra düşsen, gije bir kara, düşünde görýän ýadyňda dälmi? Dülpleriň daranım, ýadyňda dälmi? Posolur berýäniň ýadyňda dälmi?
biz gepleşigimizden ahyryna siziň her biriňizden kalbyňyzda bekleýän gözel arzuwlaryňyzyň, süýji arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny arzu edýär. Çünki Türkmenistan edýät arkadaşymyzyň belläp geçişi ýaly ähli arzuwlaryň, umyt islekleriň hasyl bolýan ýurdudyr. Owadan ýurdumyzda, toýly ýurdumyzda, mendillere bagta getirýän ajaýyp ýurdumyzda arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hoş wagtyňyz. Akşam işten gelip burgy, seýle çykar güle güle. Süýgüden söz açmaň hergi, içiň ýakar güle güle. Süýgüden söz açmaň hergi, içiň ýakar güle güle. Gaşym çıtar ýalvartaňa, ulak talma dil berteňe. Orun tapyp gül berteňe, döşede kar güle güle. İçiň ýakar güle güle. Orun tapyp gül berteňe, döşede kar güle güle. Emay bilen ýörer ýerden, gorkudaýman gyýdy barden. Gözi bilen ýüreklerden, hökman çakar güle güle. Sözü bilen ýüreklerden, hökman çakar güle güle. Yakar güle güle, çağayalım damaşa, dünya bakar güle güle. Yakar güle güle, çağayalım damaşa, dünya bakar güle güle. Ayla akşam duşu şayta, baklı bolor güle güle.